Dur! Bolmaz, bolmaz, Agajan aga. Duraý, Gadam jan, sende gaýrat diýen zat bar bolsa. Gaýrat bolmaý, Agajan aga, iliňden taýak ýetip gelýärkä giň ýeriň gürrüňini edýäňiz-aý. Dur! Dur diýýäňiz-aý, Agajan aga, eliňizdäki taýagy bir serediň-ä. Öňi-soňy men seni tutaryn, Gadam jan, adam şekilli duraý. Aý, tutulýan çak bir gaçaly Agajan aga. Almany göge zyň, ýere düşýänçä ýap elek diýipdirler. Onsoňam, okuwa çenli ýene ýarym sagat wagtym bar. Arkaýynja kowalaşybereliň-le. Hä, bir elime düşäýseň, gowja edip kowalaşdyryn men seni. Dur! Dur! Haý! Dur! Dur diýýän! Galyberdi aga, öňüňizde suw bar, döküň! Ýa bismillah! Ýa, Ala taýmy! Hany mekin ala! Hany, ha. Ha-ha, ýene düşdüň gerek? Tapdyrmajagymy aýtdym-a. Gezekli-gezegine çekseňizläň elimi sogurdyňyz-la. Weý, sen nirden çykdyň? Gaýtama sen nirden çykdyň? Men senden soraýan, sen nirden çykdyň? Hany o taýyk geçen häzir düşünişäýer. Bolýar, gel bärik. Agadana, ilki bilen bir men gürleşeýin şo. Ýok, özüm içim sowatjak. Ýok, bir menem içimi sowadaýyn-da. Ýok, ýedibe tutulman ýör muny. Aha, men muny dogan günden bäri goýrup tutanok. Eý, ýaşly wagty ýeňjik bolmazmy? Anam, ýaşly adam dämi? Haý, waý, taýyk dur-aý! Ana, dawa bolýany. Dur diýýän. Şeýtana sapak ber. Dur! Bak, daş desen dur! Arçyn aga, meň teý bagrymy ýakýan zat, näme üçindir sporta hemişe ikinji derejeli zat hökmünde garalýar? Ana ol gaty nädogry düşünje. Seň özüň pikir edip gör. Galla, ylyma, bilime ýa halkyň jan saglygyna ikinji orun berip bolarmy? Bolmaz. Ýa-da alyp göreli ak pagtamyzy, gazymyzy, nebtimizi nädip ikinji orunda goýjak? Goýup bolmaz. Baýram jan, meň diýjek bolýan zadym, dünýede ikinji derejeli zat ýok. Ine sen ýaňy gelip gideňsoň men bir topar kagyzlary dörüşdirdim. Görüp otursak, 20 ýylyň dowamynda bäş gezek sport enjamlaryny alypdyrys. Hany, nirde şo zatlar? Siz ony menden soraýaňyzmy? Ýok, men senden soramok. Men şu özümiziň nalajedeýinligimizi nygtajak bolýan. Arçyn aga, men bu ýerik arz aýdyp, arz diňlemäge, umuman, zeýrenmäge gelemok. Menem zeýrenjek bolamok, Baýram jan. Ýöne men o ýok, bu ýok diýen bolup şu işden gaça durjak bolýandyr öýtmegin. Ýokmy, taparys, gerekmi, alarys, ýetenokmy, ýene alarys. Ýokdan bar ederis, Baýram. Ýöne bir zady bek belläp goýgun. Bu ýeri bir obaçylykdyr, oba ýeridir. Derrew çakyňy alarlar. Ýekeje gezek beren wadaňda tapylmasaň, adyňa paňkyllawuk diýerler. Arçyn aga, häzir guk-paňk, gizlenpeçek oýnalýan döwür däl. O döwür geçdi. Bu gün täze döwür, täze ajap eýýam başlandy. Özüňiz bilýäňiz, men bu ýerik iş tapman aýlyk gözläp gelemok. Men yhlas, erjellik bilen, irginsiz-argynsyz türgenleşik bilen islendik çempiony islendik ýerde ýetişdirip bolýanyny subut etmek üçin geldim. Onam ertir däl-de şu gün, şu ýerde, şu wagt, şu pursat gögertmäge geldim. Berekella Baýram jan, berekella. Sen il ýaly jüýjäni sanaşmak üçin güýze garaşyp ýörmel-ä däl. Seň her günüň güýz. Sen jüýjäni her gün sanamaly. Özem sen nesýe däl, nagt sanamaly. Arçyn aga, men bu gürrüňleri gaty kän eşitdim. Hany siz maňa gowusy aýdyň. Ana, hol çarbagyň kölegesinde haçan göreş tutular? Hol çarbagyň kölegesinde şu gün göreş tutular. Sen häzir meň adymdan göni Hoja piliň ýanyna bar. Goý ol özüniň wepaly, hemme zatdan eý görýän dombudygy bilen şol göreş tutuljak ýere çäge çeksin. Ine, bu gep köneçe däl-de, Arçyn aga, täzeçe gep. Ýöne bu gün haýdan-haý göreşe adam üýşermikä? Üýşer, hökman üýşer. Bardy-geldi üýşmese, onda meň özüm şo ýerde gelnejeň bilen göreşe çykaýaryn. Kimiň ýeňip, kimiň ýeňiljegin-ä bilemok Aý, kim welin. ýeňäýende-de baýragyň uzaga gitjek ýeri ýok ýaly. Onda näme, göni stadiona. Men seni obamyzyň stadiony bilen gowy tanyşdyraýyn. Bir käse çaý içerismi? Jigim taňryýalkasyn bereket bersin. Arçyn aga, bu wagt çaýyň wagty däl. Nesip bolsa işimiz urgyr-a, ana onsoň çaý arkaýyn içiber. Bolýa, oňňaly bolsa äkidäýgeýdim. Onda näme, ýöräbereli. Sag boluň. Salowmaleýkim Arçyn aga. Rugsatdyr, başlaberiň, oň bolsun. Sen garaşaý, men häzir gelýän. Keýik düşünmedim o nämäň rugsady? Menä bilmedim. Arçyn aga saňa men öýtdi men Arçyn agadan toýa rugsat sorapdym. Bolýa Keýik sag bol Taňryýalkasyn. Ine görersiň Baýram jan, biziň Durnaly obamyzyň adamlary diýseň agzybirdir. Oba bir jan bir tendir. Ine bu bolsa biziň Durnaly obamyzyň stadiony. Ana, hol görünýän telär stadionymyzyň garamatyny şu wagta çenli öz üstüne alyp gelen Hallöýkelegiň meşhur teläri bolmaly. O teläre dyrmyşyp barýan ýetginjek bolsa biziň Durnaly obamyzyň baş garagoly Gadam bolmaly. Oň bar garagollugam dogruçyllyk. Sen uly bol, kiçi bol, toýda bol, ýasda bol, köpçülikde bol ýa ýeke özüň bol, kemçiligiňi göni ýüzüňe patyladaýýar. Bäh! Ýöne okuwyna ol gaty ökde. Bir dörtlüksiz okaýar. Diňe bäş. Ýüz tutubilseň edil el-aýak ýaly obaň bar ýumşuna ýaraýar-da. Totdabas bolup ýörüşlerem özüniň nägileligini bildirýän bolaýmasa. Arçyn aga, obamyz gaty agzybir, bir jan, bir ten diýdiňiz welin, bulaň bary elleri tüňçelidir, taýakly, ýöne bir-birlerini kowalaşyp ýörler-le. Wah, sen entek bulary tanaňok, Baýram jan, ine tanarsyň welin, bu adamlar bilen edil bagryň badaşaýar. Ana ýene biri el taýakly çykdy. Ol el taýakly ýaşuly obamyzyň bagbany Agajan aga. Oň ýüregi-ä çagaňkydanam päk. Hally aga-da edil Agajan aga ýaly, päklikde entegem çagalykdan taplanmadyk. Baýram jan, durmuşda şeýle bir adamlar bolýar. Ol adamlar günäsiz çagalykdan saýlanyp özleriniň ilkinji günä etjek ädimlerini tä ölinçä ädibilmän, näçe uzak ýaşasalaram, hemişe şo günäsiz çaga ýaly päkligine-de galýarlar. Ana, Agajan aga-da, Hally aga-da şolardan bolmaly. Hally sowet döwründe biziň Durnaly obamyzyň sportuny galdyrmak üçin gije diýmän, gündiz diýmän elinden gelenini etdi. Ýöne edil şo wagt ony gollaýmaly edaralaram gollamady. Ana, şo zatlar sebäplem işleri başa barmansoň, etjek zatlaram bolmansoň, birhili öz-özünden dünýeden göwni geçip çöken ýaly boldy-da. Ana, häzirem ikimiziň ondan maslahatsyz etsem-petsemizi eýýäm aňdy. Bizdenem gowy edip öýkeledi. Indi oň öýkesini ýazmak bütin Durnula iş bor. Tüýs bize gerek adam ekeni. Arçyn aga, bu ýaşulyny göwnüçökgünlik keselinden tizden-tiz halas etmeli. Ony hökman ýanymyza işe almaly, oň tejribesini düýpli öwrenip, gowy edibem ulanmaly. Berekella, Baýram. Seň bu tutumyň hakyky iş etjegiň tutumy. Sag boluň, Arçyn aga. Menem size öz içimi dökäýeýin. Men beýik Türkmenbaşyň Sportda hiç hili teoriýa ýok. Ýeňiş gazanmagyň ýeke-täk ýoly diňe türgenleşikdir diýen beýik danasyna ýürekden uýdum. Şo beýik dananam şu ýerde ýörite subut etmäge geldim. Berekella, Baýram jan, berekella! Onda näme, işiňiz ilerik? Sag boluň, Arçyn aga. Baýram jan bagyşla, düzgün boýunça klas bilen men seni tanyşdyrmaly. Men ýygnaga gitmeli boldum. Şoň üçinem Aýbölek mugallym mendenem has gowy edip tanyşdyrar. Gadyrly okuwçylar, men sizi bu gün täze biologiýa mollumyňyz bilen tanyşdyrmakçy. Baýram Ataýewiç, asly biziň obadan. Aşgabatda doglan, mekdebi, instituty Aşgabatda tamamlan. Özem belli sportsmen. Aşgabatda sport mekdebinde-de mugallym bolup işlän. Esasy mugallymçylyk kärinden daşary, biziň obamyzyň sportuny ösdürmek üçin Baýram Ataýewiçi biziň arçynymyz ýörite Aşgabatdan çakylyk bilen getirdi. Düşündiňizmi? Düşündik. Baýram Ataýewiç, işleňiz ugruna bolsun. Köp sag boluň, ömrüňiz uzak bolsun. Oturyň çagalar. Hallyberdi meni gözüň gaşyny çekip durandyr inede men. Hä, Titi, bir ýetmezim sendiň-dä. Hoş gelipsiň. Hallybaý, näme aýajygyň müşäýdimi, hä? Niräň müşende saňa näme? Wah, wah-eý, ýyldyjyk hem dokjak, işleýän hem ýazlaýan, bujagaz mülküňdenem ardurjak kowlaýdyňmy, hä? Men-ä gyşda gyşlap, ýazda ýazlap bärden aýlyk alýanmy? Aý, gep bir aýlykda-da däl. Onsoň seň ne işiň? O nähili seň ne işiň? Men saňa keseki adam däl ahyry. Şoň üçinem men-ä bar-a, bütin ömrüňi bagyş eden işiňi oňarman, şu ýaşda masgara bolup işden kowulýanyňa namys etmänem duramok bir hili. Eý, Titi! Hä? Iliň namysyna ne işiň bar seniň? Dur, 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 indi men saňa il boldummy? Şu eger iki gözüň birem bolýansoň, baryp git-de hol aňyrdaky titiliňi et! Bolýa, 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 men titiligimi edeýin. Ýöne sen zowzulamaň bes et. Zowzullajak! Men zowzullajak! Zowzul, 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 zowzul! Senem zowzulla! A men näme üçin zowzulaýyn? Sen zowzulla! Waý, onda bar git-de hol aňyrdaky titiliňi et. Titil, titil, ferman titil! Ýagşy goý, towuk ýaly tül. Titil, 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 maňa derek özüňi tül. Wah, wah, eý, gör-ä bolýan zatlary. Dünýäde iň gowy tansçy özüniň ömrüni telärüň üstünde geçiripdir. Tans-tansyňy bes et indi! Geç otur! Gel indi ikimiz egri oturyp dogry gürleşeli. Ol şäherden gelen oglany seň ýeriňe goýup gaty dogry etdiler. Dardar kiş kimin boýnuňa alsanaý. Hakyna seretseň bar-a, sen tetelliň şol stadiona hojaýyn etmeg-ä belli-de dursun. Seni şol stadiona tomaşaçy edibem goýbermeli däl. Düşünýäňmi? Ne bolýa? Ýa bolýa, dur! Hä diý maňa. Hä. O dünýeden doýan kişi bolan bolup bar-a, kirt etmän ýatyp iýlen döwür gutardy. Ol suw getirenem bir, küýze döwenem bir diýlen döwür geçdi. Hally, ballym! Wah, ömrüň ahyrynda senem bir gezejik bir kelläňi işledip gör. Kelle diýilýän zat bar-a, diňe üşäňde ýa-da yssylaňda ýatlanýandyr öýtme. Kelle sende-de bar, ana, papaň aşagyna togalap saçýar, seň kelläň bolmaly. Eşidişime görä, ol seň ýeriňe goýlan oglan tutumy gaty uly diýýärler. Kiçilik bilimde bar oň ýanyna, kömekçi bol. Ýaşyň soňunda, ahyryn adam bolmak üçin, ömrüňi az-kem mallamak üçin, saňa-da iň soňky amatly pursat döredi. Kelläm bardy, işletjekdi, pikir edýärdi. Hop, goja kaka. Sag bol Gadam jan, meň dombudym mundanam kän ter we gözel çemenlere mynasypdyr. Sag bol Gadam jan. Goja kaka, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Menä Arçyn aga iberdi. Şu kölegä dört-bäş teležka çäge getiräýseň, gijara şu ýerde göreş tutaýsak diýýär. Bolanok, Baýram jan. O nähili bolanok? Bolanok-da, traktor döwük. Döwük diýýäň, tar-tar edip işläp dur-a. Baýram jan, sen şu traktora ynanýaňmy ýa maňa? Bu dom-budumyň dom-budam beden bolup boş saýrap duranyna sen gulak gabartma. Muny bir öçürseň gaýdyp otlap bolanok, muň akkumulýatory bir eýýäm çöken. Bu janawer on ýyl mundan öň sandan çykdy. Arçyn agaň aýdyşyna görä-de. Arçyn däl, Dawut pygamberiň özi gelip aýdanda-da bolanok. Işlänok, Baýram jan, bu demir, bu seň arçyňam tananok, häkimiňem. Arçyn maňa buýruk beribiler, men ýerine ýetirerin. A bu dombuduga diýen etdirjek bolsaň ony birnäçe şaý gereg-ä, Baýram jan. Meselem? Meselem, pompa gerek, lampa gerek, tramblýor gerek, pramblýor gerek, remen gerek, temen gerek, žiklýor gerek, wigromanžet gerek, radiator gerek, rele gerek, Dur, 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 dur. akkumulýatoram çalyşmaly. Başyňy Akkumulýatora gözüňe barýan döneýin, gök diýmem, agam sary jan. diýmem çalyşyp Durawur, durmak dur, dur, barmy? dur. Sen şu öýüňe gerek-ýarak zatlaryňy sanap dursuň öýdýän. Agam jan, bu sanaýan zatlaryň içinde holodilnigiň şaýlaram-a bar. Ýok-laý, öýüme-de däl, holodilnige-de däl. Şolaň hemmesine şu Bu traktoryma sanaýan gerek. zatlaryň bilen tutuş etrabyň tehnikasyny aýaga galdyryp boljag-a. Wah, sen bu zatlardan başyň çykanok-da. Şu dombu-dumby özüni nan gürletseň, dombu-dombu dombu jan diýip bagyrar durar. Hany bagyrmamyzy goýaly, me, al. Munyň näme? O zatlar mugt berilýän däldir-ä. Onyň gowy ýöne gelşiksiz bolaýmasaý. Gelşiksiz diýen söze traktoryň düşünmeýänini sen özüň aýtdyň-a, goja kaka. Boş gürrüňlere wagt ýitirmäli, gün gijigip barýar, howlugaly. Häzir aýak üstünden garbak-gurbak etdigim çägäň şu ýere düşdügi biläý. Ine munyň köneçe däl-de, täzeçe gürrüň. Tüweleme özüňde-de pil ýaly göwre bar. Senem agşam göreşe gel-le. Beh, nirden bildiň-aý? Asla meň lakamymam Hoja pil-dä. Bolmanda-da halk ýöne ýerden lakam berýän däldir, Hojam kaka. Ýene iki sagatdan göreş başlanjak. Bilýän. Men onda arkaýyn bolaýjak. Hojam kaka, ýene-de iki sagatdan märeke üşjekdir. Arkaýyn bol. Gaýrat et, ýüň sakal Bolýa. edäýme. Men onda Çägäň gelle garaşýan, güläý, bolýa. garaşýan. Haý! Haýt, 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 haýt. Haý, haý. Haýt, haýt. Beh, bu duruň uçaşyny! Hany? Hana! Dur, bigaýrat, häzir senem şypsygyryň yzyndan uçyryn! Eý! Tagtyryny baraýdyň-aý! Bu tagtyryň çaky-çeni bardyr-a! Hally kaka, traktorymyň ýürek urşuny barlaýýaňmy? Salowmaleýkim, Atdaş jan. Waleýkim essalam, Atdaş. Wiý, birinjiden-ä men saňa salam bermeli. Onsoň ikimiz nägile gatdaş bolýas. Adymyzyň bir harpam-a gabat gelenok. Aý, inim, maýda-çüýde bolmasyna. Atdaş diýsem, atdaş borsuň-da. Hojam jan, sen gowusy traktoryny goý-da maňa hol telär galdyrmaga kömek et. Hol Aman girriň Gadam diýip daş deşen ogly bardyr-a. Hawa, o meň teläni weýran edäýen bolsa nätjek? Wah-heý! Wiý, bu meň dombudymy kim öçürdi? Dim-dim-dombudyňymy? Aýaň şu taýda elläp-ellemäkäm patyr-putyr ýataýdaý şu. Wah, Hally kaka, muň akkumulýatory çöken-ä. Indi men muny nädip otlaýyn? A şu wagt otlamak hökman-aý. Wah, gepem şonda-da. O seň ýeriňe işe gelen Baýram bar-a. Hawa. Ana şol arçynyň adyndan haýyş etdi. Ine şu ýerik bäş-dört teleşka çäge düşürmeli. Agşam şu ýerde göreş tutuljakmyş. Hojam jan, ilki teläni dikeldeli, çägäni bileje düşüräýeli. Wah, Hally kaka, gün gijigip barýa. Onsoňam göreşe eýýäm bildiriş berlen. Men Baýrama söz berdim-ä. Ýa, inim, dil bir öler etsen zatdyr, maňa-da beräý sözi. Hally kaka, saňa-da söz berýän. Ýöne çägäni düşürenimizden soň. Bar. Howlugaly Hally kaka, öz wagtymyzy özümiz ýitirip durmaly. Gowy, sen maňa şu dombudy otlamana kömek et. Muň akkumulýatory çöken. Muny birimiz hökman iteklemeli borus. Şoň üçinem sen-ä üstüne münseň, menem iteklesem. Menmi? Hawa. Hojam jan, men ömrümde tigirli zadyň üstüne münen adam däl. Hally kaka, men saňa münüp muny sür diýemog-a. Üstüne münýäň, meň et diýen zatlarymy etseň bolýa. Muň akkumulýatory çöken, hökman biri iteklemeli. Hojam jan, boljak zadyň gürrüňini edeli-le. Hally kaka, bolup bolmaz ýaly men muny täzeden söküp düz diýemog-a. Üstüne münüp meň diýenje zatlarymy berjaý etseň bolýa. Hojam jan, men seni halys gowy görensoň münäýmesem, münesim-ä gelenok. Hally kaka senden tamamam şeýledir. Menem seni juda gowy göremsoň mündüräýmesem ýogsam dombudygyma adam aýagyny sekdirjekmi? Mün Hally kaka, gaýrat etsene, ýaýdanyp durmasana, bol hany. Hally kaka, ýaga depjek ýalak bolup durmasana, bol münsene. Hally kaka, ine şu pedala basarsyň. Aňyrkam gazdyr. Onsoň men goýber Hally kaka diýerin bol goýber göni. Bolýamy? Bolýa. Men onda gitdim. Nirä? Wiý, Hally kaka, yzyna gidip biri iteklemeli bor-a muny. Bolýa. Bolýamy? Bolýa. Onda sen men diýen zatdan meniň boluber. Bolýa? Bolýa. Hojam jan, gatnaşa gitmegin. Ine, ho, gözüň alnyny iteklejek, görüp dursuň-a. Hä, bolýa. Bolýamy? Bolýa. Taýyn bol. Bolýa. Öňüňe seret-dä, taýyn bolsaň. Beýläkmi? Ýoluňa seredip otur. Basaýynmy? Etmeli zady özüm aýdaryn diýdim-ä, Hally kaka, nätdiň-aý muny? Taýyn bol. Taýyn. Ýa, bir Dawut pygamber özüňden medet Goýber pedaly, goýber! Goýberdim. Indi nätmeli? Tormoza bas, tormoz diýdi, haý ýetişewar gitdimi? Tormoz nirde diýýän? Haý ýetişewaryň-ow, gitdi, haý gidendir, haý git. Haý Hojam jan, o tormoz diýýäniň nirede? Görkez-ow maňa bu gitdi. Haý gitdi-ow Hojam jan diýýän, saklaýyn muny. Eý, Sähet, Hoja bilim traktoryň Hoja bilden gaçyp barýar. Ýok, ho, Hoja bil öz traktoryny özi çapyşyp barýar. Waý, aýryň ýolumdan, kowluň ýolumdan meni waý. Hanjora jan bu gulagyňy ogluňa dakyp göreli. Bu gulagymy ogluňa nädip dakjak? Dakar, dakar, dakar. Waý! Hoja bilmän tut, meň öňümden bol. Wah, muň ýer ölçäp ýören ýerine seretsene. Ata-babaň ýer ölçäp gidendir. Äý, ýer ýorjagymyzy ýazarmy gaçagymdan. Aýryl beýle! Kowla günler! Gaç-ow, traktor gelýär, gaç! Haý, barýandyr-ow! Ýer ölçemäni-de başga ýer galandyr. Waý, aýryl, gaç-ow! Eý, traktoryň gözi ýokmaý! Haý, basýan! Wah, küşüdarsyň janyny! Ondan-a men tutup aýdagym diýgenler jan! Waý, ýene-de gelýär! Gaçyň ýaşullar, traktoryň öňünden! Waý, amançy! Bu haçan çykdyka? Aý, çarwana gözüň aýdyň! Saňa el gyzgul menden, şu gezek menden! Ine muňa öz aýbyňy özüň açmak diýerler. Menden Halyk kaka, şu gezek menden gaty çynym aýdýan menden. Gözüň ömürlik garaldyk galmasa munuň sowul ýolumdan! Haý adamlar gaçaweriň-ow! Sowulmasaňyz menden däldir-ow! Wah, balam seni garyndan etjekler! Bäý, piliň kowaýşyny! Bä, atyň dyrraýdyp gaçaýşyny! Gaçanam Hudaý diýer kowun. Eý waý, bu traktor ýene gelýär eý! Gaçyň ýaşulular öňünden! Eý, bu traktor adam şumaý, adam bolsa gündizi dowulyp durlaý! Gaçyň öňümden, ýer gündizi günortan bulara näme diýjek? Berekella diýjek Hally kaka, erkek! Ýeser ýerde mesgen tutan ol ýylan. Ol ýylan. Bismillarahmanirrahim. Ýa ana, ol elime. Ol elime jana. Muňa seret! Ýer şular ýaly işler şuň ýaly ýalan ýerde alyň aly meýdan edilýänmidir? Muň bir bolup oturyşyna serediň-ä! Tur öňümden! Öňki döwrüň paltorygy Jumabek! Tur! Sowul bela, sowul bela, sowul bela, sowul bela, sowul bela, sowul bela. Bular näme? Ine muňa ýeser ýerde gaý Onda-da ne ýeser? Baýram pökgen özün balyklar tiresinden näme ödenek? Gaç öňümden hammam gamally Baýram pökgi! Näme boldy-ow? Kän gürleme-de eşigiňi geý. Ýap-ýaňja-da şu taýda ot ýygyp otyrdy, eýýäm nirä gürüm-jürüm bolaýdykagy? Tur ýanymdan! Tur ýanymdan! Muňa seret, edil içiňi ýakaýyn diýen ýaly, ot hökman meň deşjek dondan ýygyp alynşynda. Waý, ota jan giräýdimi? Toba etdim, waý eje jan! Waý eje jan! Ejeden bu wagt haraý bolmaz, gaç ýanymdan! Beh, bu çal çakyryň arak içýän ýerine seretsene! Hoja ýegen! Bu meň bitilmişim goltugymyň aşagynda arak jyňkydyp ýatan bolsa nätjek? Halal saňa bitilmiş! Beh, zaňňaryň mojukdygyny! Beýle-de bir araga uýmak bor ekeni! Sen soramagyn. Wah, ýolumda ýene bir zabun göründi. Zabun, zabun. Hudaýa şükür mundan az sag-aman Hudaý sowdy. Wah, ýedeniňe şükür Allajan, ýedeniňe şükür. Ahyry giňişlige çykdym-ow. Hernä stadionda bir yns-jyns bolmaýa-da. Haý, haý, doňkudyk seresap! Gülşat, agyz guşat. Orazgulak, wiý, Orazjan senem bärdemi? Gülşatjan bärde. Näme jan, näme boldy? Eýgilikmi gyz? Eýgilik jorajan, eýgilik bolada nähili eýgilik? Bärik getirip beýläňi. Göreňokmy, ana stadionda çapyşyp duran. Waý, menem hiç zada düşünýän däldim. Näme boldy gyz? Baýrak gyzrak gulagyňy, wiý, Orazjanyňy. Näme wiý, gulak, Orazjan, näme näme dursuň? Iň tizräk stadiona. Traktorlaryň çapyşygy başlandy. Ugruk çal, näme aýak ýaly bolup dursuň? Waý, bu baýrak dolanaýma. Gülşatjan baýrak dolanaýma. Gulagyňa sallap öýe dolanaýmagyn baýrak. Eşitýäňmi? Öýe baýrak dolanaýmagyn. Öý gulak. Waý, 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 jordan uşa bolup bakaýma. Öý gulak. Eşitýäňmi? Baýrak dolanaýmagyn. Gülşatjan eşitýäň baýrak geläýmagyn. Dolanaýmagyn. Maýa, Maýajan, goý jorajan, Hudaýa şükür öýde Agay, näme boldy? Gerek geljek at satylýarmy? Ýalan ýok, alýanam ýok jorajan. Ana seret stadiona. Traktorlaň Agay, o bäri kime ýaly gyzyp dur. Traktorlaň çapyşygy ine şa çaga, çaga baýrak goýup Juma nirede? Agay, Juma nirede? Juma! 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 Adamyň näme işläp ýörüň? Guýrugyny ata näme täme täme bolup ýörmeli? Stadiona ýaryş gidýän traktorlaň stadiona. Oraz gitdi diýýäňmi? Oraz gidipdir diýýäňmi? Jan joralar ýöne biz bir şu çapyşyga baýrak goýmaýyn. Wiý Gerek jan ýaňja seň özüň dälmi baýrak goýlupdyr bize baýrak goýlan diýip bizi odandyrar. Gülşat jan Gerek jan ony ýöne bir çapyşygy gyzykdyrmak üçin aýdaýdy jorajan. Düýe çapyşygy diýip eşitdik, at çapyşygyny eşitdik, it çapyşygyny Ýöne eşitdik. traktor çapyşygy diýip eşiden däldir. Aýryl! Sowul bes janawar! Wah, bu janawaryň düşüp beren gününe sered-ä! Höw janawar, höw! Sen bir biziň bilen deň bolma, janawar! Höwäýsene ýolumdan! Wah, pirige döneýin janawardan, höwäý ýolumdan! Jan Hudaýjan, günäsiz janawar, sowawur ýolumdan, ýolumdan, Hudaýjan! Aýtdym-a men size, gaçanym Hudaý berip kowady. Jan traktorjan, saklan, togtaý, meň bilen deň bolma! Wah, joralar, ýaryş diýen zadyň lezzeti! Wah, joralar, ýaryş diýen zadyň ganaty! Ýaryşda ataňam bolsa ýeňmek, ýeňmeseň ýeňilersiň, utmasaň utularsyň. Agy, agy, seret, seret, papak öňde barýar, gulak öňde, papak öňde, gulak öňde diýýän. Gülşatjan, Maýajan köşeşiň sizden deň barýa. Ýa traktorjan men bilen deň bolma adam bol adam. Adam bolmaly. Umuman adam bolmaly, adam bolmaly, adam bolmaly. Hany muny ýaňadandan göreliň. Ha şeýdemi göreliň. Hormatly tomaşaçylar, men tek güman edýänäsiňiz. Siz häzir dünýede bolmadyk uly wakanyň şaýady. Ana joralar şu ýaş ýetjek derejesine ýeteý, ýeteý. Joralar ýaşda kimiň ýeňip kimiň ýeňilmegini neden? Gerekjan dogry edýäň, gep şol ýeňilýämini ýeňilýänini. Gowy jorada ana şol pursatda ynsanyň ruhuny belentden belente ençe ençe uşak düşek piçik hem ruhy kesellerden saplap ynsan kalbyny arşa getirýän ajaýyp pursady ganatly pursat gelýär. Gerekjan şol üçin hem ynsana ganat berýän ajaýyp ganatly pursatda. Ýok joram ikisem deň barýar ikisem ençe barýar. Eziz adamlar siz häzir dünýede ilkinji gezek gurnalýan traktorlar çapyşygyna tomaşa edýäňiz. Joralar ýaňky belentliklerimiz ýaňky diýýän ganatly pursatymyz. Wah dogry aýdýaň jorajan meň kalbym eýýäm ganatlanyp başlady. Ana ana Waý joralar ýaş diýen zadyň lezzet ýaş diýen zadyň ganaty şuda. Waý ana meňki öňde. Gülşatjan meňki öňde. Köşeşiň joralar köşeşiň haýsyňyzyňky öňde bolanda näme. Gep joralar biziň häzirki başdan geçirýän ruhumyzyň asmany belentliklerde ganatly pursatymyzda. Waý gerekjan seretsene meňki öňde barýar. Aý näme diýseň gulak öňde. Köşeşiň köşeşiň gulak öňde barýar. Gulak öňde. Çaşa gatnaşýanlaryň zenanlary öz ýatgytdaşlaryna goltgy bermek üçin göni ýola düşdüler. Hüý, Oraz, näme çyksa janyň ýok ýaly yzdan süýrenip barýaň, meni ile masgara etdiň. Uklap oturmada iň soňkudan bas galma, eşidýäňmi? Edil häzir Hally Kerep birinji barýar, ikinji bolup Juma Papak barýar, Juma Papak. Aý, Juma, uklap oturmada bas şu gaz diýilýän artygyna, galyň gulakdan! Gyýw, gulagyň tallap oturmada bas gazyna! Gülşat jan, men şu gazyň üstünde otyryn-a! Bak, men şo basýanyny göremok-da! Aý, Juma, basaý şo gazyna! Äý, şu gazy basa-basa şepegini ýelmeşdirdim-ä! Bu görnüp eşidilmedik tomaşadan gaçyp nirä barýaň sen, eý çaga, seret-ä! Üns beriň, üns beriň, gadyrly tomaşaçylar, häzir ýaryşyň öňüni Hally Öýkelek aga çekip barýar. Hally Öýkelek aganyň ýuka ýürekligine bir serediň-ä! Şu görýän ýaşyňyzyň aldym-berdimini jyňga-jyňga gelen pursatynda-da özüniň birinjiligini elden gidermek howpundan hem heder etmän, aljyrap ýolundan azaşan janawerleriň nebsi agyr. Olar ýüzüniň ugruna howply pursatlardan halas edýär. Görüň-ä Hally Öýkelek agamyň haýwanat dünýäsine bolan söýgüsiniň belentligini! Goh näme? Dünýäde ilkinji gezek traktorlaň çapyşygy dowam edýär. Dünýäde ilkinji gezek teatrlaň, wiý, traktorlaň çapyşygy. Ör göni stadiona! Berekella Halaga! Eýwan papa! Waý jan gerek papanyň sesini aşyr galdy gulak Jorajan köşeşdi hem deň galýar. Wah joralar meň aýdýan ganatly pursatym geldi ganatlanyň sizem uçuň uçýaryn uçýaryn. Jan agam maňa serediň meni diňläň haýyş edýän. Golaýrak biräý senem. Çapyşyk baýramyňyz gutly bolsun. Obaňyza çagalar bagyny surata düşürmäge gelip, bir diýýän ýok. Şular ýaly delje waka biziň gözleýän zadymyz-da. Aýtsaňyzlaň, şular ýaly ýaryş obaňyzda ilkinji gezek geçirilýänmidir? Hawa, ilkinji gezekmişim diýýän. Wah, jan inim, tigirli zada birinji gezek münüp görşüm dek, meni düşür, meni, meni düşür. Wah, biz şoň üçinem ýörite geldik-dä, häzir düşürin, ine düşürýän. Wah, jan inim, meni ýere düşür, ýere! Göwnüňiz galmasyn, ýene düşürin, ana ýene düşürýän. Papagyň urdun itjek gyç! Näme diýdiňiz? Papagyň urdun diýdim! Meni ýere düşür, ýere! Papagy düzeder, tagam, ýene bir sorag, siz häzir ýeňiş höküminde nesip bolsa ýeňiş hökümini özüňiz nähili duýýaňyz? Edil suwda kädi münen ýaly duýýan soragyň urdun itjek gyç! Meni ýere düşür, ýere! Aşyrjan bagryma ýakdyň maşyny beýleräk öwür beýleräk. Gör nähili ajaýyp pursat. Oho, Hudaýdan çaltrak haçan ýagşy bular bu wakany bizden has kän öňürt dünýä ýere çykyň diýerler. Bizem obamyzy dünýä näçe wagt bitdi entegem dek beşinji habarçy. Ýüregiň näsazyrsa Durnalyň bu çetindäkiň ýüregi lerzana gelýär. Aýuw habarçy. Aýuw. Oý çatmam, jan çatmam, gaç ýolumdan, sen meň özüm galyby, jan çatmam, nämä semelip durduň, sen bir maňa ýok diýme, waý çatmam! Wah, men adamlaň nahak günäsini göterip beren bolsam nätjek? Geç günämi Hudaý jan, geçiň günämi adamlar, bu adamlaň gowdugyny. Durnalyň aýak biteni meň agyr günümde meni halas etmäne gelipdir. Men sizden razydyryn, ulular-kiçiler, sizem menden razy boluň. Wah, daş deşen Gadam jan, senem menden razy bolgun. Şol dümpüdik alyp gaçdylaý. Berekella! Dünýäde ilkinji gezek geçirilen traktorlaryň çapyşygynyň ýeňijisi Hallyberdi aga! Berekella! Sizden tamada şeýledir! Hallyberdi aga çempion! Dünýäde ilkinji gezek siziň Durnaly obaňyzda geçirilen traktorlaryň çapyşygynyň ýeňijisi hut siziň öz obadaşyňyz, ine, siziň jan ýaljak obadaşyňyz Hally Öýkelek agamyz! Beý diýmäň, beý diýmäň, Öýkelek! Bagyşlaň, Hallyberdi agamyz ilkinji bolup pellehanadan geçdi. Ine oň ýanynda bolsa oň jan ýaljak treneri Hojapil agamyz. Duruň. Wiý, Hojaberdi Garaýewiç! Bagyşlaň, bagyşlaň, bagyşlaň. Ýene bir gezek bagyşlaň. Siz häzir ýeňiji höküminde, traktorlar çapyşygynyň ýeňijisi höküminde bize syn kylýan tomaşaçylara kelam agyz söz aýdaýsaňyz ajap bordy. Gatam aýdar, näme aýtman. Meň şeýle bir aýtmaly zatlarym köp. Ol-a Hojapiliň dompudygy meni alyp gaçanda, men ýedi gezek dagy ölüp direldim. Şonda odaşam meň üçin Hudaýy çagyranlar üçin, maňa kynymda hossar çykanlar üçin tüýs ýürekden minnetdarlygymy bildirýän. Heý, ýaşuly! O nämäň ölümi, o nämäň itimi, o nämäň dilegi, o nämäň hossary? Men size çempion hökmünde sorag berýän, düşünýäňizmi, çempion hökmünde! Kim çempion? Siz çempion! Nämäň çempiony? Goý, çapyşygyň çempiony çapyşygyň! Haýsy çapyşygyň? Traktorlar çapyşygynyň! Siz näme kibtiňizi gysyp dursuňyz-aý, Hojabil Garaýewiç? Hally Öýkelek aga ýaly tanymal şägirdi ösdürip ýetişdireniňiz üçin bir zat diýiň-ä, dymmaň-a, gürläň-ä! Hany? Baş üstüne! Dogumlyrak! Häzir, häzir. Menem, men hem öz gezegimde Hally kakamyň diýen zatlaryna goşulyp, Hally kakamyň sözlerini tüýs ýürekden gollaýaryn. Näme aýtsak biz aýtmaly. O biziň öz işgärimiz. Baýram Ataýew biziň öz adamymyz. Näme gürlesek biz gürlemeli. Baýram. Bu gün Baýram Ataýewiçiň durmuşynda uly bir waka boldy. Dünýede görlüp eşdilmedik traktorlar çapyşygyny görkezdi. Baýram Ataýewiç. Hawa Biz çekinme. häzir şu Hawa. traktor çapyşygynyň çempiony Hawa. Hally Öýkelek aga Hawa. hem-de onuň treneri Hoja Hoja Pile dabaraly ýagdaýda gül gowşurmak Aý, berekella! Mene näme üçin gül gowşurýaň? Menä hiç zada düşünýän däldim. Ýeňiji diýýälerim bir zada. Ýeňiji! Biz çempion, biz çempion gyzlar! Çempion! Dünýäde ilkinji gezek traktorlaryň traktorlaryň çapyşygynyň çempiony bolany üçin! Çempion! Biz çempion! Biz çempion! Berekella Baýramjan tüweleme gutlaýan berekella Arçyn aga iş siz meni bitiripsiň näme bile ýöne gutlaýaňyz? menem çagyraýmaly ekeniňdä. Wiý näme nämä çagyrmalydym? Ýa heý biziň ýerli radiomyz aýdypdyr ahyryn o waka barada. Näme barada? Ýo men jähennemli ýöne häkimlikden jaň edip öýkeläp ýörler bizi çagyrmansyňyz diýip. Men-ä öýkelämok. Hany bir stadionda dünýede bolmadyk traktor çapyşygyny geçiripsiň-ä. Guramaçylyk edenem Baýram Ataýew diýip gürrüň edýärler ahyry. Arçyn aga meň bu zatlardan habarym Çal hem eşden ýok. çatma Men şu ýykar, tapyşyk gidip duran öteşden wagty öl etrapda diýlen gezip boldugy. ýördüm. Obada-da ýokdum. Bu zatlar sowlansoň agşamara göreşe zordan ýetişdim. Wah, bu zatlardan senem bihabar diýsene, Baýram. Bu Howwa. adamlaň bolup ýörşüni diýsene. Bolan waka Arçyn aga şeýleräk. Hoja pil ýaly Hawa. göreş üçin çäge getirmeli. Oňam traktory otlanman, akkumulýator çöküpdir. Onsoň Hawa. traktory otlamak üçin Hally agadan haýyş edipdir. Traktoram otlanypdyr-da, Hally agany alyp gaçypdyr. Ine, bar ýaryşam şundan ybarat. Düşünýäňizmi? Ýaryşam Aý, men Baýram. uranmyşym. Aý, Baýram, Düşünýäňizmi, bu obaň Baýram? adamlaryny tapyp ýören zadyny diýsene. Gadam? Salam mollum. Wiý Gadam biz ýaňy aýrylyşdyga. Mollum siz hiç zadyň aladasyny etmäň, halk hökman geler. Men bilýän, hemmeler geler. Ine siz görersiňiz, men eýýäm gördüm. Nämäni? Adamlaň şu ýerik geljegini gördüm. Nirde gördüň? Aý gördüm-dä. Gadam, seň düýnki hemmelerden saýlanyp traktordaky hallöýkelegi halas edişiň barada bütin oba gürrüň edýä. Meň pikirimçe sen sportuň ylgaw görnüşine gatnaşsaň hökman geljekde uly netijeler gazanmaly. Aý nädip nähili netije gazanjakdygyma bilemok weli gatydan çytylgamana obamyzyň adamlaryndan mejbury ýagdaýda gaçmakdan öwrendim. Düşünmedimle. Düşünmeseňiz şu obaň aýal-erkegi ulusy-kiçisi hemmesi meň yzymdan kowalap Ýetip bilseler urjakdan. O nä beýle, olaň nä senden ary köýdümi? Aý, olaň nämeleriniň köýenini-ä bilemok weli, şu obaň adamlaryna niçikdir dogryňy aýtsaň, hemmesi kowalap ýetip bilse urjakdan. Menem özümi urdurmajak bolup, şu obaň adamlaryndan gaça-gaça halys melewşe döndüm. Ana, ýaňky diýýän ary köýenlimiň ýene biri ýetip gelýär. Baýram mollum, mümkin bolsa wagtlaýynça maňa tigiriňizi beriň. Mollum, meni çapyşyga hökman ýazyň. Men Gün urman türgenleşigine gatnaryn! Salowmaleýkim Titi kaka. Perman kaka. Bagyşlaň Perman Titi kaka. Perman aga. Bagyşlaň Perman aga, geleniňiz gowy bolaýdy, menem sizi gözläp ýördüm, ýanyňyza baraýyn diýip ýördüm. Arçyn aga-da, kakam pahyram siz hakda köp-köp gürrüňler bererdi. Näme Atabeg bu hiç kim gelmedimi? Hiç kim gelmedi. Hum, gelmezem. O näme üçin gelmez? Aý şeýle-dä siz bir işe başlaňyzda hökman tersinden başlamaly-la. O näme üçin tersine Aý bolmaly? şeýle-dä. Men düşünýän obaň bar aladasy elbetde sport däl. Ýer bolýa siz maňa aýdyň şu ýerik şu stadiona oba adamlaryny nädip getirip bor? Sen menden maslahat soraýaň. Wah diňe maslahatam däl men sizden akyl soraýan. Wah saňa döneýin men gözläp ýörenim şol ahyry. Hawa. Men bir zada düşünemok. Näme üçin adamlar iň soňky pullaryny, iň soňky teňňelerine çenli bary harçlap awy zäher satyn alýarlar. Ýöne bar dünýede iň gymmatly zat bar, akyl diýlen bir zat bar. Şony bara mugtuna berýäňem ony bir aşyga dalanoklar. Wah ana şol akyl tüýs maňa gerek zatda. Wah saňa gerek bolsa bara saňada beýlekilerde men şuny peşgeş berýän. Han sen maňa aýt näme güýmenjäň bar? Meň sportdan başga güýmenjäm ýok. Ýat adam ekeniň ol. Tigriňizi alyň oglum, taňry ýalkasyn. Dur daş deşen dur! Heý, Hally, taýagyňy al-da taýagymy ber. Al taýagyňy, ber taýagyňy, taýar herkes. Al bile. Dur daş deşen dur! Beh, gara başyna gaý bolup tutdam-da, onsoň ony tutaýsa nätjek? Näme eder öýdýäň-ä tutup kemput bermejeg-ä belli. Ýöne meň diýjek bolýanym bar-a, her bir adamyň özüniň güýmenjesi bolmaly. Ine meň güýmenjäm ili akyl-paýhasy mugtuna peşgeş bermek. Dogry, Adamlaň özleriniň biri-birine meňzeş bolmaýşy ýaly, olaryň güýmenjesem meňzeş bolman biler. Elbetde bolar. Sport bilenem gyzyklanmaly. Sport bilen biziň hemmämiz meşgullanmaly. Sport saglyk. Saglyk bolsa biziň hemmämize gerek. Bedeniň sag bolsa ruhuň sag bolar, ruhuň sag bolsa dünýe saz bolar, işleriňde saz bolar, ojagyňda saz. Düşünýäňmi meň diýjek bolýan zadyma? Dünýäň özi sazlaşyk. Töwerek-daşyň özi bir sazlaşyk. Töwerekleň ba. Arkaňda dag. Bu zatlara Baýram jan diňe düşünmek galýar. Dogry Sen şu zatlara aýdýaňyz, Perman düşüneňden kaka, soň, gaty ýok, dogry ýok, ýok, aýdýaňyz. Baýram jan Duruň, sen duruň, duruň, düşüneňok. duraweriň, Sen duraweriň, haçan Perman düşünen kaka, bolsaň, menem diňleseňizläň, töwerekdäki dogry aýdýaňyz, sazlaşygy onyňyz öz dogry. gulajygyň bilen Perman aga, eşidip, dursaňyzlaň, gözüň duraweriň, bilen duruň-a, görerdiň. duruň, menem Ana şondan diňläň-ä, soň, hä. dursaňyzlaň. Wah, aýdýanlaryňyzyň hemmejesi dogry, Perman Hawa. kaka, ýöne şu ýerik adamlary nädip getirmeli? Ýekeje gezek gelibilseler bolany, galanyny özüm oňarjak. Wah, Baýram jan, sen oň aladasy etmesene, adamlary getiris, gelmejegem getiris. Men bar-a, men bu obaň arçynyna gaty belet. Eger-de arçyna obanyň rowaçlanmagy üçin şirin janyňy ber diýseň, ä-ä diýjek adam däl. Ýöne sen aňyna-maňyna garaman, Şu näme diýsedi gepletmedi bar. Şu obaň dükanynyň öňündäki oturan adamlar arçyn barmasa barjak däl diýýä diýdi. Şu agzyňa gelen suwşuny ber. Düşünýäňmi? Galanyny meň özüm oňararyn. Bar Baýramjan Alla ýaryň bolsun. Arçyn aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam Baýramjan. Ýer näme hyzmat? Taňryýalkasyn Arçyn aga ömrüňiz uzak bolsun O sizden näme tamamam taňryýalkasyn? şeýledi. Size asyl bar meseläni gül ýaly Ýa edip sen dursana. çözdüňiz. Durun Siz tek dur öz dur dur dur. islegiňiz bilen Baýram. sportuň ähli görnüşlerine ýazylaýan ekeniňiz-ä. Men ynha siz üçin Ol ýörite äli ýazylan sportuň ekeni. ähli görnüşleriniň haçan Baý, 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 başlap, baý, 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 mündüne baý, çenli baý. ýazanlaryny, haçan gutarýanyny göçürip ýörite siziň ýanyňyza geldim. Arçyn aga, Ýok-how, bu. siziň bu başlangyjyňyz Men ýaşlar boksa üçin ýazylamok, sen näme üçin ullakan boksa ýazyň görelde meni? bor. Arçyn aga, onda näme, siz hökman baryň. Siz barsaňyz ýaşlar Dursana. hemmesi siziň yzyňyza Baýram jan, hökman eýererler. sen meni Biz yştanga-da onda ýapdyň-a, men garaşýas, oňa Arçyn aga. gatnaşyp bilmen-ä. Garaşýas. Gül ýaly bor. Yştanyňa-da bor. Baýram. Boksam bor. O, uzyn Gül ýaly. taýakly, göge bökülýäni-de ýazypsyň, men nädip bökeýin? Bolar. Baý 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 baý. Haý, tüweleýler bol-a. Salamälik. Salamälik, Arçyn aga. Aý, özüňizden görüň, bize salam berdik. Oho, Arçyn ýazdy. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim, Arçyn aga. Beh, aýlyk wagty gerilgi bir hili doňaýýar-aý. Wiý, sälämälik. Sälämälik, Arçyn! Toba, toba, tüf, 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 toba, estagfuralla, ölmeseň her haýsyny boljak-laý. Näme-ow, doňup galaýdyň-la, göç! Doňup oturma-da, göç-dä! Hä, sözüň agzyňda. Biziň bir komandirimiz bardy. Milleti gürji, familiýasy Doňňaraşwilidi. Göç, Doňňaraşwili! Ine, göçdüm, Doňňaraşwili.